Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Araz aýdan öňçäk tätil bolan jelesämiz. Adamzat haýsy bir nygmat elden gidende, şo nygmatyň çyndan nygmatlygyny bilýär. Haýsy bir nygmat bolsun parh etmeýär. Ine şo kepläp dursuň, diliň aşagy doly öl bolýar. Iki daýygy diliň aşagyndan Allah tebarek we taala şu süýji çeşmäni gurytsa kepläp bolmaýar. Alla 24 sagadyň içinde hiç ýadyňa-da düşenak şoň nygmatlygy. Ýöne iki daýygy gurysa, şonda ulakan bir nygmatlygy belli bolýar. Gözüň kirpigi-de şeýle. Nefesiň gidip gelip dur, o-da şeýle. Gulagyň rahatjak eşidip dur, o-da şeýle. Kalbymyz sansmanjak urup dur, o-da şeýle. Gyz çig etmäň aýt, men ýatjak diýip ýorgana oklaýarsyň, ýedi-sekiz sagat togalanyp ýatyrsyň, hiç zatdan habaryň ýok. Ertirden barahym gerilip turýarsyň. Munuň nygmatlygy ýadyňa düşenak. Emma birje gije dişiň agyrsa, öz dişiň agyrsa işiňi tapdyň. Gapdaldaky dişi agyrsa o seni ýatyranak, özi ýatyranak. Indi nygmatlaň Allah tebarek we taalanyň nygmatlary her gaýsy bir ulakan nygmat öz jaýynda. Bäzde bir nygmatlar bar ýaşap bolanak. Ýaşasaň-da bar ahim türkmen bir zat bolsa itiň güni diýýär-de. Itiň güni. Onsoň şo nygmatlaryň içinde-de bir ulakan nemet näme şi bir bile bolmaklyk dini oturyşyklar. Dini nişesine öz dostuňyňky dindar, gatnaşýan içer maşgalaňky dindar, öz mejmuaňky dindar, şolar bilen oturyşyp turmaklyk şi gaty bir ulakan bir nygmat. Haçan belli bolýar, araň açylyberende belli bolýar. Diniň üýşmeleňleri bir bagda. Şo bagda biziň her gaýsymyzyň bir heýsiýeti bar. Ulakan bag bar, bagda tene bar, bagda rişe bar, bagda şaha bar, bagda saga bar. Oň biziň her gaýsymyz şu mejmuanyň içinde bir bir heýsiýetimiz bar. Ýöne hemmejigimiz şo mejmuada ýöne. Şo mejmuadan her kim üzülse, bagdan şaha üzülse, parh etmeýär şahalygy her formasynyň. Näme etýär şol? Ugur çaşýar. Bir şaha bolýar şun ýaljak. Gülbikäň ýaly. Bir şaha bolýar başam barmaň ýaly. Bir şaha bolýar goşaryň ýaly. Bir şaha bolýar goluň ýaly. Bir şaha bolýar buduň ýaly. Men-de şo bir şahaň biri. Her kimde bir şahalyk bar-da. Ýöne şo mejmueýe dini şol eýni bir bag şo. Şo mejmueden, üýşmeleňden aýrylyp ugrasaň, ugruň çaşyp başlaýar. Awwal başdan harap bolýan zat näme namazyň? Namazy kesen şi jemde bir has bir bereket bar. Şu wagt şi gelen adamlaň ýüreginde näme bar? Bu malyň gürrüňi ýok, menalyň gürrüňi ýok, iýmäň gürrüňi ýok, içmäň gürrüňi ýok. Diňe Allah Taala bilen Pygamber Aleyhisselamyň Muhabbeti derekli, şo ugur derekli geligli. Onuň üçin üýşmeleňlerde gaty bir täsir bar. Gyzym aýtjak bolýanym, şony ýagny şu mejmuäni özüňe her ýerde bolsun fark etmeýär, içer maşgala gatnaşýan ýerimiz bolsun, dostumyz bolsun, haky ýörtjekler bilen ulamalaryň gürrüňi bolsun, şu üýşmeleňlerden aýrylmaly däden. Aýrylsaň owal başda harap bolýan zat näme? Namazyň. Namazyň harap bolýar, namazyň ugry çaşýar. Namaz jamata gitmän gynalýar. Namazyňy okyp durdyň huzur ýok namazda, lezzet ýok, üns tapyp başaraňak. Etjek bolýaň bolanak. Ikilenjiden näme etýä? Gözüňi saklap başaraňak adam. Bu muhiti kesen görüp dursuň daşarynyň näce bolanlygyny. Oň şeýdip ýuwaş-ýuwaş ugruny çaşyp başlaýar. Olam şoň ähmiýeti göňde bolansoň Allah teberek we taala 119-njy aýat sure Toba barda oky. Allah şoň ähmiýetini aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanalar ittakullah Allahdan gorkuň bu bir şahsy mesele. Özüň ýaşaýşyňda. Gezip bir içer maşgalamyzda, ýekeligimizde näme etmeli? Ittakullah, Allahdan gorkuň, günäleri terk ediň. Soňram näme? Ve kunu ma'as sadikin, sadyklar bilen hemra boluň diýýär. Ma'a diýipdir Hudaý Taala. Allah Taala özüniň hakyna näme diýýär? Ve huve ma'akum, şu Allah Taala siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Ma yekunu min nejwa selasetin, siz üç bolup gulak goşup gepleşýän däldirsiňiz. Illa huwe rabi'uhum, bir Allah Taala siziň dördünjiňiz. Ve la hamsetin, bäş bolup gepleşýän däldirsiňiz. Illa huwe sadisuhum, bir Allah siziň altynjyňyz. Ve la adna min zalik, ondan az. Ve la ekser, ondan kän. Ve huwe ma'ahum, eýnemâ kânû, şu Allah şolar bilen her ýerde bolsaňyz. Allah Taala bir zat iki jähet ýok Hudaý Taala. Allah Tagalaň barlygyna iman etmeli, Allah Tagala leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We lem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok, manandy ýok. Hyýaldan, wehimden, gümenden, hemme zatdan göňde. We la ýuhitune bihi ilma, Allah Tagala her nagada şükür etseň edäň, men Allah Tagalanyň näperwanyny bilibilmersiňiz diýýär. Oş Allah Tagala öz hakyna näme diýýär? Mowzudan çykmaýyn, we huwe ma'akum. Allah Tagala ma'iýeti bar bendeler bilen. Hemişe biz bilen diýýär. Onsoň Allah Tagala imanly adamlar bilen, imanly içer maşgalalar bilen gatnaşmak haky nämedir? Ve kunu ma'a diýýär ýene. Ma'as sadikin, ähli iman, ähli emel bilen boluň diýýär. Ma'iýet gerek, ýagny näme gerek? Hemişegi gerek ýagny. Şon şi bile bolmaklykda kän täsir bar. Kemale hemneşin der men eser ker. Ve ger ne men heman hakem ke hessem da. Kemale hemneşin adama eser etýär. Ýoldaşyň gakgaly bolsa näme diýer türkmenler? Iýmitiň näme diýer? Tezek diýer. Men awzallap aýtdym, türkmenler başga bir zat aýdýar. Iýmitiň gakgaly, ýoldaşyň gakgarga bolsa, sen ýa ýoldaşyň teleke bolsa, adam teleke bolýar. Ýoldaşyň gawy bolsa, sen gawy bolýaň. Kemale hemneşin dermen eserke. On gadym türkmenler şony nakyl edip çykarypdyr, näme diýip türkmenler gawun gawundan reňk alar. Şu gawun bar-a şu gawun. Şu gawun, hamana sary gawun. Başga bir gawun bar, öz bolmaklygy gök gawun. Şol ýyl sary gawuna ýakynladaňda şo-da sary gawun bolýar diýýär, o-da. Şu forum içinde bir täsir bar. Ýa Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Goýun bakan adam ýuwaşak bolýar. Heýwan. Goýun da. Bu da bir goýun ýalak diýýär näme? Emma at bakan adam, düýe bakan adam gururly bolýar diýýär. Bu-da heýwan bilen hem-de hemsohbet-ä diýmäýin, hemrah bolýanda ma'iýet bar, hemrahi bar, ýoldaş bolmaklyk bar, şo osam adama täsir goýýar. Goýunda pespällik bar, oňam şol adamy pespäl etýär, mutawazy etýär, Tekepbur ýüreginden aýyrýar. Näme bilen hasyl boldy, kep barmy ýok ortada, gürrüň barmy ýok ortada, sohadani barmy ýok ortada, näme bar? Seň aýdanyňa düşünenak dem, oň aýdanyna sen düşüneňak. Fakat hemneşini bar, näme bilen? Heýwan bilen. Heýwan bilen ki şonda bir syfaty bar, şu adama ýokaşýar. Hemneşinide gaty täsir bar. Hem o tarapdan düýe bar, at bar. Aňyrda ýörüp gelşinden belli-de ýörende bir has bir ulluk barlygy. Şol heýwan bilen oturyşaňda şo-da adama näme etýär? Ýokaşýar. Onuň üçin saňa aýtjak bolýanym biz gaty habardar bolmaly, şi dini jeleselerden aýrylmaly däden, dini dostlardan aýrylmaly däden, dini içer maşgala ilki gatnaşýan zenan oglan şoň bilen gabat, şolardan aýrylmaly däden oturyşanlarymyzda Dinden, diýanatdan, Hudaýdan, pygamberden gürrüň berýän dost-ýardan aýryşmaly däden, ki şoň berekedine bizem näme boljak? Dindar boljak. Eger ýoldaşymyz gap-garga bolsa, e, namaz ýok, zat ýokmy? Iki zadyň birden biri bolýar. Ýa şon biz banamaz etýäs, o bizden täsir edýär, ýogsam-da o bizi näme etýär? Binamaz etýär. Ýa biz şu maşgalany, şol maşgalany hesaply etýäs, ýogsa-da ol biziň oglanşam näme etýär? Bihesap etýär. Şu gadaşynda täsir bar ýa. Sen her kimiň ogly bolaga. Her näçe gawy adamda bolaga. Her içen maşgalada ýaşaga. Ýoldaşyň dogry bolmasa, haraply ýaly. Oturyşýan, turuşýan ýerimizde gaty habardar bolmak gerek. Peseri Nuh babadan menşestu handane nubuvvet eşkum şed. Peseri Nuh peygamberin ogly landy. Diýip, oň öýündäki ba tälim, ba iman, dädindäki ba jezebe. Pygamber-de, pygamberiň şo zamanda şondan gözi imanly adam ýok. Şo imanly atadan kenar çekilenligi derekli, atasy pygamber şo borum gawy içen maşgaladan. Eme peseri Nuh babadan ben şahs telek adam bilen oturyşdy. Handany nübüwwet eşgomşady. Oň hojalygy, seýitligi. Bilmeýän ýene tagsyryň ogullygy, ýene bir zatlygy hiç bir peýda bermedi. Emma näme o tarapdan näme bar? Sege ashaby kehf. Çan duzi fe nikan girefto adam şut diýýär. Näme ashaby kehfiň iti gaw adamlar bilen bir az muddat boldy. Näme boldy? Adamlaryň hesabyndan gelipdi adam. Inşallah taala jennetde-de şo diýýär, şo suratynda boljak diýýär. Onuň üçin aýtjak bolýanym ýagny şi bize gaty bir zerury zat. Kuranda-da gelýär şo gürrüň. Ýagny şu dostuň hemneşiniň ähmiýeti beter möhüm. Ve ýewme ýa'udduz-zalimu ala ýedeýhi ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Ve ýewme ýa'udduz-zalimi ýatla ol bir gün ki zalym adam öz iki elini dişlejek ertir kyýamat gün feýsele jähennem bolduka. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Şonda aýtjak, Eý kaş, efsus ki, men-de pygambaryň yzyna düşen bolsam-da, ýa weýletä, eý waý meniň halyma, näme boldy? Lem ettehiz fulanen halila, eý kaş ki, palanyny dost tutmadyk bolsam-da, näme etdi saňa? Lekad edalleni aniz-zikr, men şerigatdan yzyma gaýtardy, bagde iz jaeni, maňa hedaýat gelenden soňram. We kâneş-şeýtanu lil-insani hazûlâ. Dosty gümrah edipdir. Hakykaty bilenden soňram, düşünenden soňram dost gelýär adamy gümrah etýär, bilýäňmi? Ony dost diýende hetmin marahym ynsan dostlugy däl, şu wagt şunuň-da içinde dostlar bar. Gatnaşýan, gulak asýan ulamalaň, çet etýän adamlaň, Şoňa men gözleýän wideolaň zatlaň eger dogry bolmasa barahym şu näme etýär adam harap etýär ýani. Şu mobaýlda bir däne bernama bardyr şony hetmin alyň ýani. Külle şu teleke filmleň kodyny şony ursaň baglaýar külle. Getirmeýär özüňe-de getirmeýär diňe şeýtanyň weswesesi ýok ortada. Dogry weswese bolup dursaň ýaman-da. Dostuň hakynda hemneşini şu oturyşmaklyk bize ýene gaty bir möhüm zat, gaty bir gerek zat. Başga bir aýat bar, eger aýatlar ýadyma düşse, Sureýe Saffatda gelýär. Jenneti ile jennetde bir-biri bilen oturyp gürrüňdeş bolýarlar. Onuň şonda jennetiniň biri aýtýar diýýär, Ýa inneke leminel musaddikin, meň bir dostum bar diý, siz şondan habaryňyz bar diý. Görýäňizmi şony? Fettela'a, şeýle kellesini gardyrýar diýýär. Fera'ahu fi sewail jahim, o jähennemiň ortasynda görýär diýýär dostuny. Şonda kale tallahi in kitte leturdin, Allah bilen kasam ýakynda sen meni ýazgarjaksyň diýip aýtýar. Dost bilip bile gezipdir, dünýede dostmyşdyk, öňçä ol ölüpdir, ýa öňçä bul ölüpdir. Dosty ortada kän ony dinden zyýat ýazgarjak bolupdyr, ahyry ýöne ol imanly adam gidipdir. Soram kyýamat bolanda jennetde oturyp gürrüňdeş bolýarlar. Men muny hawa, indi käneli garin diýýär, meň bir dostum bardy diýýär. Ýakulu maňa aýtýardy, E inneke leminel musaddikin, Aýa sen şuny kabul etýärsiňmi? Dosty şeý diýen bolmaly-a. E izä mitnä we kunna turaba, Ine-de biz ölüp-de gum bolandan soňra, E inna lemeb'usun, Ýamaşadan direlmeli diýen bir gürrüň bar. Sen şuny kabul etýäňmi? Boljak zatmyş diýip diýýär meň dostum diýýär. Men şoforym diýýär, dawat bererdi diýýär. Siz şondan habaryňyz barmy? Ol kellesini başyny galdyryp gözlese görse, ho jähennemiň ortasynda ýanyp otyr diýýär. Şonda dostuna ýüzlenip näme diýýär? Ki şonda diýýär, In kitde laturdin, ýakynda sen meni gümrah etjeksiň diýýär. Welewla ni'metu Rabbi lekuntu minel muhzarin. Eger Rabbym Allanyň fazly keremi bolmasa, menem gümrah boljakdym. Soraň ho jennetiň nygmatlaryny görüp, öz-özi, Efema nahnu bimeýitin? Heý, indi biz ölmeli dälmi diýip aýtýarlar diýýär. Hemişeki jennete gelipdir indi. Efema nahnu bimeýitin? Indi ölmek ýokmy diýip özi geň galyp diýýär, şo tada diýýär, şo barym diýýär, hoş bolup ardy-hal etýär diýýär. Onça-da aýtjak bolýanym, bize şu body zendigimize, fark etmeýär, men-de şeýle ha. Şol men şondan ştaýk gelipdir, näme üçin? Äwwelki gadam özüň üçin. Her kim aga, her gowulyk etýär özüň üçin. Sadaka berýäň özüň üçin, namaz okaýaň özüň üçin, iýýäň özüň üçin, içýäň özüň üçin, ýatýaň özüň üçin. Adamzat her näme etýär, owwal peýdasy özüne gurýar. Ikilenjiden seň eneň, ataň, dostuň, ýaryň, şägirtler, dogan-gardaş peýdalanyp başarýar. Men dagygan ýadymda, Haşan ahun tagsyryň hüjresinde kak, oşa taýdan ilerden beri öý salma boldum. Osam şonda bir iki aý ila üç aýlap üç günlük galdy. Özüm bolmasam galýar, galdy bi. Osam şonda men öz halatlarymy derňedim. Öz-özüm namaz, öňki namaz däl, öz-özüm gaýgy etýän, öz-özüm başga pikir gelýär, men nätýän diýen özüm. Ola görsem hemme bereket şol mejmue demişdik. Şol üýşmeleňler iki üç gün üç gün bolýar ahyryn metjitde ol bolýar Allatan ine nesip etsin şony towfyk başlamaklyga şu hemme gawlyklar şondan çykýar. Onuň üçin sözüm gysga etjek bolýanym eger biz diýanat ugurda sabyt gadam boljak bolsak üç zat gerek bir doga etmeli. Bolýaňyz daşardaky fesady. Men bir Türkiýä gitdim. Tahyýen Türkiýeden gadym açman. Türkiýä gitdim men 9 aý golaý işledim gaçyp gaýtdym. Näme diýip? Allah Tagaladan gorkup gözüňe tek okda ýaňda aýagyň aşagy durşy beren ruznama, mejelle, kazyýetli, doly gös göýlän biderek ekizde göze göge zat ýörüp bolar ha. Gaçyp gaýtdym. Bu da ýaşap bolmaýar diýdim. Men bu taýda ýaşasam bolýar diýdim. Musulmançylyk gözüňe tek okla ha. Onuň awwal başda doga etmeli. Namaz okajak, zikr etjek, Kuran okajak, haýsy bir gowy işleri etjek biz, we haýsy telek işleri gaçjak biz. Haýsy günäleri terk edip bilmeýän ýa, Ýa Rabbi Alla maňa towfyk ber diýdi. Hudaý islemese bolanak ýani. Hudaý towfyk bermese bolmaýar. Ikilenjende şu dini mejmuele, dini dostlar kim bilen gatnaşýaň, şuny beter lazym tutmaly. Üçlenjende teleke adamlardan, teleke dostlardan, teleke içer başgadan gewräni çekmeli ýani. Onuň üçin üçüň içinde haýsy möhüm bilýäňmi? Doga, o biri, gawy adamlar bilen bolmak, üçlenjiden teleke adamdan gewräni çekmek. Şu üçüň içinde möhüm zat näme? Gawy adamlar bilen bolmak. Şu gawy adamlar bilen bolsaň, gawy mejmualar bilen bolsaň, gawy gruplar bilen bolsaň, gawy kanallar bilen bolsaň, saňa doga etmäni şolar öwretýärler, saňa teleke dostlaryň açmany öwretýärler, seň kuwwaty iman hem gelmekine şolar sebäp bolýar. Onuň şu taýdan inşallah şu ugurda şony beter bir özümize lazym tutunmak gerek inşallah. Säý edeli, namaz düşünip okaýaly. Şu ugur beter möhüm, namaz Hudaý Tagala kepleşýär. Hudaý Tagala näme diýýär, namaz düşünip okaýaly. Ikilenjiden-de Kuran alaýly, tefsiri rawan ma, gowy-gowy tefsirler bar, tek jildi. Kuran okaýaly, Kuran düşünjek bolaýly. Hudaý Tagala Kurany biz bilen kepleşýär. Biz namaz okaýamyzda Hudaý Tagala kepleşýär. Kuran okaýamyzda Hudaý Tagala biz bilen kepleşýär. Eýle özüň aýdyp dur-da, özüň aýdyň özüň aýdyp dur. Kuran okyp-da, Kuran düşünmeklige adat etmeli. Sure-i Enbiýada gelýär, Allah Tagala näme diýýär? Laqad anzalna ileýkum kitaben gatdan biz Allah sizden ýaňy bir kitaby inderdik. Näme bar şu kitapda? Fihi zikrukum, siziň gürrüňiňiz şu kitapda bar diýýär Hudaý Tagala. Ýagny biziň her gaýsymyzyň mesaly Kuranda bar. Bolup berşiň, ahlagyň. Hamana şo bir sen musulmanlar bar, ady musulman, zekat berer. Mesaly kim? Hol öyle kim? Garun. Musa aleyhisselam dogan oglany, Hafyzy Towrat, şu Hafyzy Kuran diýmeýär falany. Hafyzy Towrat ýöne zekat bermäpdir, ahyrda betbagt. Mesaly şo. Wes-sabiqun es-sabiqun bir jemaat Kuranda. Ashabul ýemin bir jemaat bir Kuranda. We ashabul şimal bir jemaat Kuranda. Mulhitler kimiň mesaly? Halarsan Nemrudow şonuň ýaranlary, Firaun şonuň ýaranlary, bilýäň? Oňa şu Kurany okyp nesihat almaklyk we birde La ilaha illallahu Muhammedu Resulullah düşünmekdir. Şu üç zady düşünsek inşallah şu üçden gönezlik şi. Günbe-gün seň imanyň, musulmançylygymyz, ahlagyýatymyz goýulanyp-da bar ahym gönelip urýar-da. La ilaha illallah Muhammedu Resulullah düşünmeklik, namaz düşünip okymaklyk, Kuran düşünmeklik ýaly. Namazyň manysy mende ýazgylja bar. Google-den ady näme oň? Rubikadan gelseňiz ibereýin. Hadi Subhaneke Allahumma keleme keleme üstüne biz işledik. Namaz düşünip okamaklyk. Kuran lekin alekem alam bolýar. Hol alekem Rezal ahunyň manahyň hut kitap ruşy tefsiri rawan berdi maňa. Doktor Muhammed Hanife Huseýn Zaýin Gydyr. Beter jalypdyr özüne onda. Oşa suratdan la ilahe illallah hakynda Hol alekem YouTube'da bolsa-da ýa aparatda-da bolsa tagryban bir tagryban bir 25 sene gürrüň bardyr. Şa şi şi şu zatlara gaýym dursa şoň berekedine gün bolan inşallah näme eder bilýäňmi? Öwe gider inşallah.